Hormatly Muhammed Düýeji, ýaşuly. İlki bilen şu Mars protestiniň talaplaryny, öwredýän talaplaryny bir diňläp görüň daşyndan. Nemen aýdyp bereýin. Daşary ýurtda işläp beren watandaşlarymyň ýygyna galanlar bilen habarlaşyp bilen oklar. Lewaply doganlymyzy öýleri ýykylanlara öýleriniň düzeldilmegi gerek. Türkiýedaky işläp beren doganlymyz ýurda puluny uradyp bilen ok. Daşary ýurtdaky okap beren studentler pul alyp bilen oklar. 200 ogloy watandaşlarymyz Hindistanda çykgynsyz ýagdaýda. Ýene de bir näçe meseleler gozgap hökümetden talap etmeli. Şol zatlar gaýtalap oturýarsyňyz, maňa käwat 10 musaýfy atlatdy. Olam tribunadan gaýgyryp oturýardy jalat berip. Ýöne ol hökümeti öwüp gaýgyrsa siz ýamannap gaýgyrýaňyz, o prezidenti öwüp gaýgyrsa siz hem ýamannap. Gaýrat edip halk bähwitli iş etmäne başlaryň. Eger halk üçin bir iş edip bilmeýän bolsak, şol işi edip bilýän adamlary gollamany oňaralýar.